Pygamber aleyhissalatu vesselam fermaýyş edipdir, Tesaddaku fe innes sadakata fekakukum minen nar. Sadaka beriň diýipdir. Sadakadyr siziň boýnuňyzy otdan azat etjek diýipdir. Sadaka iki jüre bolýar. Birine sadakaýy wajyba diýerler, birine sadakaýy nafile diýerler. Sadakaýy wajyba ol parz boýnuňa. Üşür, zekat, pitre, kefaret düşen bolsa ony bermek, nezr eden bolsaň ony bermek. Bular parz bolan, hökmän bermeli zatlaryňyz bular. Ozam bir parz bolan zatlar äşgär il ortaýyn berseň gowy. Hä bu adam üşür zekat bermeýär diýip halk töhmet etmesin. Töhmetden gaçmadan şüri, ikilençde beýleki adamlar we bular gyzylyndan dakynýan şaý-şammandan zekat berýär. O mende-de bar, men-de bereýin-dä diýip, halka görelde bolmadan şüri. Men sadakaýy nafyla bar, nefil bolan sadakalar, haýrat, yhsanat, fi sebilillah. A bulary ogryn berseň gowy. Täki ryýa tezahüre barmaz ýaly. Bes onuň üçin eliňe näme düşse bermek bilen bolmaly. Bereniň bilenine kemelmez. Hetmen ýeri dolýandyr, hatda ezafa-da bolýandyr. Ýöne nebs, şeýtan böwrüňe dürter. Weli ýok, Hudaý Tagalaň aýdanyna gulak as. Moýur bis sadakat diýýär Hudaý Tagala Kuranda. Sadakalar öser diýipdir. Hiç wagt bereniňiz bilen eliň boş galmaz, höwri ýene ýerine gelýändir.